Bilýänmi? İkimiz şeýle erteki. Gamlaýyna batan başdan aýagyna. Çağalara okap berip bolmajak erteki biz. Bizi diňe okanlar yürekleriniň törlerini goýarlar. Biz şeýle erteki. Gudratdan azat. Acı göz ýaş bilen ýuwulan sahna. Biz şeýle erteki. Leyli Mecnun'un kalbine sığmadık gussuz hakta. Akla sığmayacak kahramanım yok. Biz ikimiz hem düşnüksiz duygular. Mehrimiz var. Yöne mehribanım yok. Baqy için ayrılık buyurulan. Başlangıcı da yok. Ahırda yok. Güneşi var. Yönü asla doğmayacak. Bilýänmi? İkimiz şeýle erteki. Müň däl, milyon gijelere sığmajak. Biz kesirlik aşkyň öňüne böwet bolýan bir düşnüksiz ýol eken. Bilýänmi? İkimiz şeýle erteki. Bir bar soňa hemişelik ýok eken.